Hey, uğruna bolsun da etenleme. Ağayday Sultan, mene yadadım eýän. Şu obada qyý ýok ýaly. Şoňalda şerden qyýdalmak näme gerer? Näme düşünämi? Inni kıymydyň zamanamyz ýok kıygym. Sen näme näre etmek şu ýaşkara? Eteten kimin gapsyndan bar demde şoňa bararsyň diýdi. Ene şoňa gidip barsym şu wagt. Ýöne Allah möňün etsin. Hawa ýör oňuna bol. Ýör. Mate. Sen näme ankaryp dursyň? Ýör, gow awtobus tutup durlar. Ýör, ýetişel çatyra. Emme sen Ayu gelinlere. Hemme zatı yer ve yer zemletiniz değil mi? Ha berekella, baramızın yüzümüz kadar aymasın. Yürü onunla, işimiz onunla bolsun. Ya bismillah. Yürü onunla. Agy, şu tutan awtobusyňyz şumy? Mene gidesim bilen okul awtobusda. Ağay, gownuň ýetdene bar ýoldaşyň motoruny ödäy. Bolon bolsun oý. Agy, tüýü almygy. O bizni urdara kime bar diýseler şoňa barardyk. Allah näme? Ana çağalam bolluk. Yani inne Allah näme tüýsü bermiyor. Ataýmyz bilen artyklam bolluk. Sağlıklam bolluk. Gaýta bardy şoňa. Gelinler, hal besedin qoğuňyzy. O verik barýata, kestegül. Hany bir kadal aýtyp bersene, gutulmaz hakyny, özümiz hakyny yer bakaly. Hanonda kymmatjan toýuň oň bolsun. Ha ay alley. Canım can alley. Bağa barasın gelir. Alma yolasın gelir. Şıllara yali eltilen bağı günne göresin gelir. Ay alley. Canım can alley. Hani eltilen ettilen mi? Ay gözleme yaşayın. İtbiyse Allah'ız mı? Yo, men almadım artık bilen men neden? Kelle de demi. Uy, ispisek berdi. Vay! Ağay! Tüveleme senden tamam uludur eltisan. Berekella. El yazık ispisek ulu kaldı uçunu da. Hava sonra bir daha düşüneden raylar ödü. Gerek gelinler, gerek eltiler. O bilýäňiz mi näme? O eli ırçky tutup boşup ayırjak kene ispisege. Doğraydı. Aytýana. Qoroglu bolsun diýenler. Qoroglu bolma, o taşy qoroglu bolsun. Berekella eltisan. Yine bir gedek berekella. İyem gelek mi? Gelini näme durdun? Bolasan. Gelik. Staytmy? Düş. Oy gellik mi? Gellik. Başın kırnäme sen kerek üstüňe. İýje bolup gitdi. Näçe gelen akşam dortaň üstüramakka näçe dinläňok meni. Sen tertipdiliginden çykyp barýaňmy sen? Diýýärmi sen? Näçe näler durdun? Anneciğim, ben dışarıda oğlanlarımla oynap yiyordum. Maňa dil gaýtarmyň başladyň sen. Men sana öň aýtdym gelneje diýme, eje diýip. Ay Melek. Näme bıçağa gıýrýaň o ay Melek? Ha? Sen artık masjide uğradymy? Ya ýetkim orjak bolýarmy? Beýenç giýjelap öýe gelenok. Näme giýjelap öýe gelmände ýoşuk bilen düşündik bolanokmy? Menmiň gowuny diýjek bolmadym, beýenç giýjelap öýe gelenok uçy başyna tereden ok tertipden çykyp barýar. Tertipden çykyp barýar diýip çağa şeýdip tertibe salmanmy? Ha? Üstüne gıýgyrmalymy o şeýdip? Tagamamyň urguty ýetdik o. Bilýärmi sen onu? O çağa deňmejek bol. Men sen ýydyňa düşüp gelen çağa hissat diýen näler? Ýekiji gerek gowuny degen näler? Başla beýenç gaharmy sen näder ýadymdan çykarak. Kaka, Oğlum,
Baslasam üstüne uyarı. İçimcan min sünnet toyun et vermendir. Şonçunum kulaktasam üstüne uyarı. Var oğlum oyna. Var sen oyna oğlum. Begenç, müň sünnet toyun edeli. Sünnet toyuna ait diye ona azıcık. Puliyadayım kıyma. Begençden pul alap etme. Men gadallaryny sataryn. Amanjanyň etirnigimizden sünnet toyuny sırman soň edip berer. Sonsudan meni amanjanyň gogulyna dedim. Men öýka sırga almasyn. Kızıllar saklan gerek yok. Tanışın mı? Ülkör toy mekanına. Uy, begenç, meni ülkör toy mekanyny bilýän toňsalyna ýerleşýän. Ömrün maslahat edip görür. 50 ay kredi toyup berýär. Tuğlamy. Şoňa haýsy derme. Yo, begenç bilýän kredit ýagdaýlaram ba. Ýöne-dir gasyňda maşynyň bolsa, malyň bolsa, gydylyň bolsa satjak bolup kösen oturmak gerek däp. Ülkör toy mekanyna barýan, şolaryň derine saňa ülkör toy mekany toy edip berýär. Olaga tu kene. Ertironda şo ülkör toy mekanına baryp maslahat edip terpine. Bari begenjem ýatyrda, işe gitmele bay. Gün ok gitdüstüne, bay men çözdürayım. Begenç, tur, işe gijal başlaň bir zat diýere. Begenç, bilýän seňem, bugünlerde gaty ýagdaýam. Ýöne ogrumy dikelýänçe sabr edeli, kyn günlerimiz geçýänçe çydaly. Kyn günlerimizden geçer, nesip bolsa, Nuraljanym sagmanja gutular. Ondan bize gollap bolar. Şoňa çyn sabr edeli, azajyk gaýrat edeli. Näme bir hili bolup oturýarsyň? Ýagdaýyň bir bolmaý, ýaraň okmýa. Gepläý. Näme almadyk mehmanýaly bolup oturýarsyň? Jahan. O sen menden hissap soramasana. Men hazır geplejek sözüm sana agyr diýer. Begenç, şu wada çenne maňa agyr diýjek sözler diýmediň sen? Inden diýesin ýokla. Jahanjan. Sözlerim agyr gelse-de ýok maňa sana aýtmaly bolýar. Begenç, näme diýäň? Assalamu alaykum. Kompresor çalyp durdummy? Waleyküm esselam. İş nähel gidip durmy? İşem Hudaýa şükür gidip dur. Aşky bilen bir rat gürleşäjekdim. Bolýamagy diýene baray. Edit bloknot al. Aýdyber Begenç. Döwleda, sizden bir zat haýsy edäjekdim. Ben işleýän işme bilýäňiz agyrdygyny. Kilberem işes gelýär taýanjam. Kyn görmeseňiz bara. Şu aýlyk meselem bir galdyryp bilmerdim, şonu haýsy edýän sizden. Begenç, beýle kowlanlarym aýlygyna kaýl bolup işläp berler. Senem aýlygyna kaýl bolmasaň ardasyň ýagay. Başlyk, men beýle kowlanlardan artyra işleýänmi özüňiz bilýäňiz da. Edýän işimden habaryňyz baram. Başta gelenizde süteller ýadyňa düşmedi. Onsoň artyra işleýänip aýlyk galdyrmaklyk ýadyňa düşýärmi? Başlyk, işe gelemde men başta edýän işimi görkezäň edim. Siz ala bolok edýän işlemi görmäňiz soň duýduraýyn niýe aýtdym size. Onsoň men başlyk bärik iş öwrenmek üçin gelmedim, iş etmek üçin geldim. Näme diýäň ajygym? Indi men etmeli işim senden soramolmy? Bar kelläni atmady ardaň ýap. Başlyk, men bu sözleri menden sonra diýip aýtmadym. Onsoň men bir zat bildim-de, ardanyň arsy bolmady ekeni. Başta da men şu ardany işleýände de pikir etdim şu zatlary. Onsoň ýene bir zat. Oşam asmana uçup gedýändir. Wagt gelse şolaram toprağa düşýändir. Ardam ýazmaly bolsa ýazaýar. Çeýdim, işden çykyp gaýtdym.
Inne näme tek. Çağımda ma yaranok. Gıstaglı pul gerek bize. Begenç, alad etme. Her işte bir hayır vardır. Belki Allah seni şol işteki bir gelecek ervestattan koranır. Alad etme şon üçün. Gör, ertirligedim hele. Kaka, men haçan erarkan. Allah'ın nasip edin bunu yorar. Öyle mi oğlum? Kaka. Begenç oğlum, bu neydi? İyi şey bitmedim. Ya değil şunu mu? İdyan işme bilýän kakamcan. Ay tuğruma. İdyan işme orada adamı ora aylık veren oktor. Doğru mu etsem? Başka iş tapaytana dik gördürür. İşleyen yerimde. Awa. Benim kayıttım da. Oğlum, o tayda işlemek mehivende yoktur. Beyvallah Teala kerimdir. Bir kapıyını yapyanlar, bir kapıyını açyanlar. Şükür et oğlum. Ali, assalamu alaikum. Aleyküm selam. Awa gowmamjan. Nerede o vakit işte o? Allah şükür. Kelam. Evet. Awa. Tamam otur. Düşünmedim. Sen gerek tamam otur. Şeker biliyor musun? Keyfine mam. Avrat. İsmail da derdik. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. O nerede? Ne zaman tabi? Benim görmek var kanay. Baba. Yitin yadına çıkıyor mu? O nerede? Tövbe etsin. Ay Zaman falan. tabi bilgisayar oldu. Allah şükür gow. Zaman tabi haydat ver mi? Xudaya şükür. Ne baba da Allah dönün. Ben sabır bir korno. Tümeye koyunum mi? Ay yok. Gownumdur lay. Ay yok alacağım korno. Az aladal oğlum. Sonra. Ben sen çağırmamı teyab var ben sen. Awa. Ama teyab sen ne olur ağır karıklar dukanmış mı? Böyle bir şey olur. Ağrın meselelerin yol içine girelim. İçinde çindireyim. Yer. Yara. Ben sen dinle. Şu teyab sen ağır karıklar dukanmış mı? Öyle mi? Hava. Şey olur. Bana ol kömek çıkarek kollu da bardan yardım olsun. Geleceğine adıp göreyim. Şuma adına gayret etsen bana kömek edip şuma adıyla işletip verirler mi? Vay. Men aytýan adama durmuşsun oyunlay. He? Kadrat hayal oluştuna. He memnun. 3 gün var işe mehtas sorup gördüm. Sondan giň alınmay. Bir insan senin bir daha sorasın veriye. Soramadı bir tonyanım dilim maranok. Eşten dağdım Allah'tan yalan olayetta diyen. Sonra. Arkay. Eşitmişime göre sen bir yan okusu sağın mı ayağında? Baran ba. Doğru eşitsin. Näden Allah'ın beren sinana şükretmen olýada. Ol yan okusu sağın, o da kömek ederim. Evet, o da kömek ederim. Senin bana kömek et. Onu ne mi? Elimde var nedir? İşi bu soğuk olsun. Sağ ol.